Oğuz Xanyň ýürüşleriniň esasyna parahatçylygyň külli adamzat üçin belli bahasynyň ýokdugy hakynda pikirlenýär. Ýaý, hükümdarlyk, peýkam, ilçi diýilip hasap edilipdir. Gahraman arkadagymyz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow. Salam ekran parahatçylygyň ýaş çaparlar akyl paýhas bäsleşiginde gatnaşyjylar, gaderli mehmanlar. Bu gün Gahraman arkadamyň ýürüýte karary esasynda bekini ýaşlar ýüze çykarmak maksady bilen Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara Atnaşyk institutyna hereket edýän ýaş diplomatlaryň mektebi tarapyndan gurulýan parahatçylygyň ýaş çaparlary atly akyl paýhas bäsleşigimiň birinji ýarym final oýuny geçirýäs. Bizim bu birinci yarım final oyunumuzda akyl paýhas bäsleşigimiň birinji saýlama tapgyryna ýeňiji bolan okuwçylarymyz gatnaşyp öz aralaryna bäsleşerler. Akyl paýhas bäsleşigimiň bu yarım final oýuny Gahraman arkadamyň çuň many mazmuny eýe bolan ömrümiň manysy atly ajaýyp kitap bilen baglanşykly bolup bäsleşigimde gatnaşýan okuwçylara bu kitabyň içindäki täsirli maglumatlar, gyzykly wakalar bilen baglanşykly sowallar höderlenir. Hormatly arkadamyň ömrümiň manysy atly kitabyna türkmeniň dünýä nusgalyk asly ýörelgeleri bilen bir hatarda garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň gazynyň netijeleri, şeýle hem ösüş derejesi, mundan başga da Gahraman arkadamyň özüniň manyly ömrü we durmuş ýoly barada maglumatlar getirilýär. Gahraman arkadamyň çuň manyly eserini adamy onuň özünden gowy tanap biljek ýokdur. Emma adam özüni açmany, özüne dogry baha bermegi başarmaly. Şunun bilen birlikde meseleniň başga tarapyna hem önsü çekmek isleýärin. Munyň özü hünäri çağalykdan saýlamak, şoňa görä hem bilim almak bilen baglanşykly. Menen tek mektep partasyny otyrka okuwçylaryň hünär saýlamak meselesine üns berilmeginiň, olaryň belli bir hünäri saýlamagyny gazanmagyň tarapdary diýip nokta geçmegi. Biziň bäsleşigimizde gatnaşýan okuwçylar bilen hem gönüden göne bagly bolup durýar. Hakykatdanam entek mektep partasyna bilim alýan okuwçylaryň bir näçesiniň ýaş diplomatlaryň mektebiniň agzasy bolmaklary, şeýle hem Türkmenistanyň daşary siýasaty we diplomatiýasy bilen içkin gyzyklanyp Türkmenistanyň ýaş diplomatlaryň mektebine agza bolmaklary bilen şu akyl paýhas bäsleşigine gatnaşmaklary munyň aýdyn sutnamasy hökmüne ýüze çykýar. Hormatly bäsleşige gatnaşyjylar, gaderli mehmanlar, geliňinde bolsa şu günkü akyl paýhas bäsleşiginde gatnaşýan okuwçylar bilen tanışyp alaly.
Nurany Hudaýberdiýewa, Saparmurat Türkmenbaşadynyň umum bilim berýän ýöretelişdirilen mektep internadynyň 10-njy sınıf okuwçysy. İnglis, rus we türk dillerini bilýär. Tarih we inglis dili derslerini öwrenmek bilen ýakyndan gyzyklanýar. Parahatçylygyň ýaş şaparlar atly akyl paýhas bäsleşiginiň 1-nji saýlama tapgyrynyň 1-nji oýunynyň ýeňijisi. Ihlas Halis, Maýa Kulywadynyň Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky ýörüte saatçylyk mektep internadynyň 10-njy sınıf okuwçysy. Rus we inglis dillerini bilýär. Tarih dersi saatçylyk we dörüjülük bilen ýakyndan gyzyklanýar. Parahatçylygyň ýaş şaparlar atly akyl paýhas bäsleşiginiň 1-nji saýlama tapgyrynyň 2-nji oýunynyň ýeňijisi. Täşemal Pirliýewa, Aşgabat şäherindäki dil dersleri çuňlaşdyryp öwredilýän ýöreteleşdirilen 97-nji orta mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy. İnglis we rus dillerini bilýär, edebiýat, inglis dili we biologiýa derslerini öwrenmek we eli işleri, kalligrafiýa bilen ýakyndan meşgullanýar. 2020-nji ýylda Mendelin Halkara Olimpiadasy atly Garaşyk döwletlerin arkalaşygynyň arasynda geçirilen bäsleşikde kümüş medaly. 2021-nji ýylda geçirilen Britan Biologiýa Olimpiadasy atly bäsleşikde minnetdarlyk hatyna eýe bolan. Parahatçylygyň ýaş şaparlar atly akyl paýhas bäsleşiginiň 1-nji saýlama tapgyrynyň 4-nji oýunynyň ýeňijisi. Araz Cemal Öwedowa, Aşgabat şäherindäki Saparmurat Türkmenbaşadynyň ýöreteleşdirilen umum bilim berýän mektep internadynyň 11-nji sınıf okuwçysy. İnglis we rus dillerini bilýär, kitap okumak, surat çekmek we goşgu düzmek bilen ýakyndan gyzyklanýar. 2020-nji ýylda Altyn asyryň altyn zehinleri atly ders bäsleşiginiň rus dili dersi boýunça döwlet tapgyryna 2-nji orna münasip bolan. Parahatçylygyň ýaş şaparlar atly akyl paýhas bäsleşiginiň 1-nji saýlama tapgyrynyň 5-nji oýunynyň ýeňijisi. Kadir Murat Öwezgilejif, Aşgabat şäherindäki Saparmurat Türkmenbaşadynyň ýöreteleşdirilen umum bilim berýän mektep internadynyň 11-nji sınıf okuwçysy. İnglis, rus we türk dillerini bilýär. Kitap okumak we sport bilen ýakyndan gyzyklanýar. 2022-nji ýylda Altyn asyryň altyn zehinleri atly ders bäsleşiginiň fizika dersi boýunça welaýet tapgyryna 1-nji orna münasip bolan. Parahatçylygyň ýaş şaparlar atly akyl paýhas bäsleşiginiň 1-nji saýlama tapgyrynyň 5-nji oýunynyň ýeňijisi. Ajeren Annagelliýewa, Aşgabat şäheriniň Saparmurat Türkmenbaşadynyň ýöreteleşdirilen umum bilim berýän mektep internadynyň 11-nji sınıf okuwçysy. Rus, inglis we türk dillerini bilýär. Küşt, şaşka oýnamak we kitap okumak bilen ýakyndan gyzyklanýar. 2021-nji ýylda Altyn asyryň altyn zehinleri atly ders bäsleşiginiň rus dili dersi boýunça welaýet tapgyryna 3-nji orna, döwlet tapgyryna rus dili dersi boýunça höweslendiriji orna. 2022-nji ýylda Altyn asyryň altyn zehinleri atly ders bäsleşiginiň rus dili dersi boýunça welaýet tapgyryna 2-nji orna münasip bolan. Parahatçylygyň ýaş şaparlar atly akyl paýhas bäsleşiginiň 1-nji saýlama tapgyrynyň 6-njy oýunynyň ýeňijisi. Oraz Cemal Şaryarova, Aşgabat şäheriniň 21-nji ýöreteleşdirilen terbiýeçilik okuw mektebiniň 10-njy sınıf okuwçysy. Rus, fransuz we inglis dillerini bilýär. Chemiýa we biologiýa derslerini öwrenmek bilen ýakyndan gyzyklanýar. 2022-nji ýylda Altyn asyryň altyn zehinleri atly ders bäsleşiginiň chemiýa dersi boýunça etrap tapgyryna 1-nji orna münasip bolan. Parahatçylygyň ýaş şaparlar atly akyl paýhas bäsleşiginiň 1-nji saýlama tapgyrynyň 7-nji oýunynyň ýeňijisi. Şahsene Meýlisewa, Mar welaýatynyň Mar şäherindäki inglis dili we insançylyk uğurlu okuw dersleri çuňlaşdyryp öwredilýän ýöreteleşdirilen welaýet mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy. Rus, inglis we türk dillerini bilýär. Daşary ýurt dillerini öwrenmek, makala ýazmak, çeper eserleri okumak bilen ýakyndan gyzyklanýar. 2021-nji ýylda Altyn asyryň altyn zehinleri atly ders bäsleşiginde tarih dersi boýunça döwlet tapgyryna 2-nji orna. 2022-nji ýylda Altyn asyryň altyn zehinleri atly ders bäsleşiginde tarih dersi boýunça döwlet tapgyryna 3-nji orna münasip bolan. Parahatçylygyň ýaş şaparlar atly akyl paýhas bäsleşiginiň 1-nji saýlama tapgyrynyň 8-nji oýunynyň ýeňijisi. Oğuz ýoly 1000 ýyllyklara dowam. Oğuz ýoly agzy birlige rowan. Senasy
dillerde yanlanya öwran, oğuz yayi, adalatın kemani, oğuz okuy, parahatlık kelami. Yayı baştır, okuy ilçi oğudun. Pendi kem olmasın dağdan doğumun. Ata baba peltepesi kovumun. Oğuz yayi, adalatın kemani, oğuz okuy, parahatlık kelami. Oklar cem olanna heri dövülmez. Bütövlük binyadıdır dövürlün. Ağzı birlik nişanına öwrülün. Oğuz yayi, adalatın kemani, oğuz okuy, parahatlık kelami. Yaydan çıkan oklar gaytmaz qaradan. Ok kulludur, hemrasıdır yaradan. Ulu sili bir ağzı qaradan. Oğuz yayi, adalatın kemani, oğuz okuy, parahatlık kelami. İller ceviz bolsa, maksatlar mırat. Hak söyün kişiden qalar yağşı at. Himayet islene, çelgi, güç kuvat. Oğuz yayi, adalatın kemani, oğuz okuy, parahatlık kelami. Desturdur, gök bilen zemini bağlan. Siyaset, köngüllün küysünün ağlan. Ilahdan peşkeş, üytgoşuk hal var. Oğuz yayi, adalatın kemani, oğuz okuy, parahatlık kelami. Çağı yayran ilim, coşğa kalk bugün. Adın zavd etmiştir, törün kalpların, dostluğun eyledi, dünya halkların, arka dağın, insan perver kelami, oğuz yayi, adalatın kemani. Hormatly akıl paýhas bäsleşiginde gatnaşyklар, gadyrly mehmanlar, gelingini bolsa bäsleşigimiň şu ýerine akıl paýhas bäsleşiginde adalatly eminlik etjek häkimdarlar geňeşiniň agdalary bilen tanyş bolaryn. Çağrı Niyazow, Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň Halkara Gatnaşyklary institutynyň dosenti, texnik ilimläriniň kandidaty, Türkmenistanyň adatdan daşary we dowluk tiýarly elçisi. Rahmet Qılıçev, Dünya Edebiýaty jurnalynyň baş redaktory. Ahmurat Recep, Türkmenistanyň Medeniýet ministrliginiň döredejlik işgärleri bölüminiň başlygynyň orunmasary. Hormatly häkimdarlar geňeşiniň agdalary, biz sizi akıl paýhas bäsleşiginde hoş gördük. Ilki bilen biz sizden ýaş şaparlarymyza hödürlenjek sowallar buçasyny açyp bermeňizi uly hormat bilen sizden haýyş edýäris. Bäsleşiwatda adam hemmesine üstünlük arzu edýär. Hormatly bäsleşiginde gatnaşyklар, gadyrly mehmanlar, bäsleşigimiň şu ýerine biz sizi bäsleşigimiň şertleri bilen tanyş edýäris. Bäsleşigimiň şertlerine laýyklykda bu ýarym finalymyzyň birinji oýuny 5 san sowal-jogap menzilinden ibaret bolar we her sowal-jogap menziline size bir san sowal beriler. Siz şol sowala dogry jogap bermek arkaly Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasyp bolarsyňyz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn ýaýyna tarap bir ädim öňe süýşüp bilersiňiz. Bizim birinci yarım final oyunumuz Gahryman Arkadamyz, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň ömrümiň manyýety eterini öňe süren baş pikirleri we öwüt nesihatlary atly tema boýunça geçirilýär. Birinci yarım finalyň birinji menziliniň soraglary Gahryman Arkadamyzyň ömrümiň manyýety atly eteriniň ýaşaýyş medeniýeti atly bölümine bagşlanýar. Hormatly bäsleşiginde gatnaşyjylar, menzilimiziň başyna biz siziň ähliňize üstünlikleriň ýar bolmagyny arzu edýäris. Ilkinji menzilimiziň ilkinji sowalyna bolsa Nurana jogap berer. Üçüncü sowal näme? Gahryman Arkadamyz ömrümiň manyýety atly kitabyna hünär meselesi adamyň ykbaly. Ykballar birleşip halkyň ykbalyny emele getirýär diýip, hünär saýlamagyň wajyplygyny nygtap belýär. İnsan hünäri haçan saýlamaly? İnsana hünär saýlamakda kim ýardam bermeli?
Qahraman arkadağımız hüner saylamak barada özünün ömrümün manisi atlı çoğ mani mazmuna yoğulan acayip eserine giňden bellek geçe. Bellek geçen şol özünün durmuş tecrübesini nerkem misal getirip berýär. Şo misal barada aydanymyzda Qahraman arkadağımız Türkmenistanyň Hukukançylyk Üniversitetine kafedra müdiri bolup işläp beren wagtlaryny oň ýanyna bir talibiniň gelip ýollaşmalym. Siz şunça wagtlar bize edep bize gowy okutdyňyz, sag bolsun aýtýar. Ýöne men stomatologiya ugrundan okudum. Emma stomatologiya ugrundan okasam men ol ugrundan işlemek istemeýär. Men ganymda söwdagaryň ganakja. Men söwdagar bolmak isteýärin diýip Qahraman arkadağımda ýüzenýär. Şonda Qahraman arkadağymyz stomatologiya düşewentlikär, awra ýekär. Sen onu işleseň awraýyň ammalar, gazanjyň ammalar. Sen näme üçin biriniň ýerini allyň? Sen ýerine okumak isteýän bir näçe çaga bar diýip oňa gowy nesihatlar berýär. Şonda ejem yaraman ýatyrdy. Onuň sözüni ýykmajak bolup men şoly kär kabul etmeli boldum. Emma men indi ökünýän, öz ýalňyşyma düşünýän ýollaşmalym diýär. Şondan soň Qahraman arkadağymyz oňa özüniň degerli maslahatlaryny berýär. Soňra Qahraman arkadağymyz saglygy goraýyşyň ministerliginde işläp beren wagtlaryna gelýän mehmanlary özümiziň däplerimize laýyklykda naharlandyrmaga, ýagny özümiziň hormaklygymyzy görkezmek üçin durly restoranlara akidipdirler. Ol wagtlar bolsa Aşgabat şäherimizde gowy awraýly restoranlar, barmak büküp sanaýmaly restoranlar bar eken. Şol naharhana Qahraman arkadağymyz baranny onuň özüniň şol talibi öňünden çykýar. Hemde oňa beren degerli maslahatlar üçin özünden köp sag bolsun näýdip şol naharhananyň özüniň satyny alandygyny, işläp bu üstünliklere ýetendigini, başga biri bolsa muňa ýalňyş düşünjekdigini, özüniň bolsa muňa Qahraman arkadağymyzyň bolsa degerli maslahatlar bilen oňa dogry ýol gönükdirendigi üçin hem maşgalasyny hem özüniň ähli minnetdarlygyny bildirdi. Qahraman arkadağymyz şol sözünden soň bellek geçişi ýaly çaga hüneri kiçilikden saýlap, ýagny diňe bir mektep partasyndan när çagalar taýýarlaş okuwlaryna, ýagny çagalar baglaryndan çaga özüniň hünerini öwredip başlamaly. Ol hem ilki bilen mektep partasyndan öňkem çagalar baglaryna terbiýeçi muallimlerden hemde enatanyň özüniň şo çaga bolan haýsy ugra bolan höwesini bildirse, şol ugra ýykyn etdirmekde barada bellek geçe. Berekella Nurana, siz berilen sowala dol we dürst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Biz birinji medelimiziň ikinji sowalyna jogap bermek üçin ihlasla ýüzlenýär. Birinji sowal. Türkmenistanyň baş kanunyna laýyklykda Türkmenistan nähili döwlet? Beren jogabyňyzy düşündirin. Türkmenistanyň baş kanunyna, ýani konstitusiýamyzda laýyklykda Türkmenistan demokratik dünýäwi hukuk döwlet bolup, ona döwlet dolanyşy prezident respublikasy arkaly amal aşyrylýar. Ýani demokratik döwlet dolanyny her bir adamyň özüniň hukuklary, borçlary, azatlykları bolup, ony doly ýerine ýetirmäge hakkylar. Dünýäwi döwlet dolany bolsa, her bir adamyň öz dini ynanjyna ynanmaga ýa-da bolmasa hiç bir dine ynanmamalyga da haky bardyr. Hukuk döwleti bolanda her bir adamyň özüne maksat hukuklary bolýar. Meselem Türkmenistan konstitusiýasynda erkek adamlaryň we aýal adamlaryň deň hukuklulygy, olaryň öz borçlaryny, hukuklaryny, azatlyklaryny, isleýän kärlerini ýerine ýetirmäge hakkylygy, eger de şonuň jins tarapdan şu kanun bozulan ýagdaýynda onda kanun boýunça jogapkärçiligi çekilýänligi bellenip geçilýär. Berekella ihlasla berilen sowala dogry we dogry jogap bermegi başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Hormatly bäsleşigimiz gatnaşylar, gadyrly mehmanlar, biz bolsa menzilimiziň indiki sowaly bilen täşemaly ýüzlenýär. Birinji sowalnama. Bugün Türkmen topragyna öndürilen paxtadan edilen taýýar önümlerimiz haýsy ýurtlara eksport edilýär? Bugün Türkmenistana Qahraman arkadağymyň tagallasy bilen biziň paxtadan öndürilen taýýar önümlerimiz Kanada, Ýewropada, Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Russiýa Federasiýasyna uğradylýar. Bunyň sebäbi bolsa biziň paxtalarymyzyň ekologik taýdan arasy bolmagy, ençe tüýümleriniň bolmagy we heliniň ýokarlygy bilen tapawutlanýar. Muna aýdyň mysal hökmüne Bagdaýhan etrawyna açylan dokma senaat toplumyna ýylda 5000 tonna paxta işlenilýär we ençe tüýümli ýüpleň 3,5 tonnasy we taýýar önümleriň 3,5 million gowragy öndürilýär. Boyalan matalaryň 18 million metr kvadratdan gowragy öndürilip taşeryurtlara eksport edilýär.
Bunun aydın misal olsa Türkmenistan döwletimizde bagtaçylykda hasyna giňerimlere eýe bolmagy daşarywatlaryň harydarlary kapaltýar. Berekella täşemal siz berilen suwala dol we dürüst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz we Oğuz Xanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Bizim inniki sowalymyza jogap bermek paýy Arajamal sizin paýyňyza düşýär. 6-njy sowalnama. Gahrman arkadağımız ömrümün manisi adlı kitabına yurdumuzda täze önümçülükleriň sanardan känligini, hatta olaryň käbiriniň dünýäde iň täze, ilkinji önümçülüklerdigini belleýär. Soraq: Haýsy zawodyň öndürýän önümi dünýäde iň täze we ilkinjidir? Ol näme önüm? Türkmenistan'da şu ovadan tepede tebii gazdan ekolog taýdan arasa benzin öndüren zavod var. Ol bolsa şu dünyada ilkinji senagat zavodu hasaplanýar. Arajamal siz sowalymyza dogry jogap bermek başardyňyz şeýlelikde Oğuz Xanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Hormatly bäsleşimiz atnaşlar, gaderly mehmanlar, biz menzilimiz sowallar arkaly dowam etýäs. Biziň ilk sowalymyz Kadir Murat siz üçin niýetlenen. 5-nji sowalnama. Yaşmagyň döreýişi barada gahrman arkadağımız ömrümün manisi atly kitabyndan nähili maglumat getirýär. Haýsy türkmen döwletlerine ýaşynmak desturunyň bolanyna miniatüralar şaýatlyk edýär. Aklimizin bilişimiz däli türkmeniň däp desturu bolan ýaşanmak sunaty biziň döwrümizde milli medeniýetimiziň nyşany hökmüne tanalýar. Gadimdan gelýän däp desturlaryň esasynda öz gözbaşyny has gadimlerden alyp gaýdan ýaşanmak sunaty taryhy çeşmelerde de durly ýagdaýlarda bellenip geçilýär. Ýaşmak ilkinji gezek biziň taryhy döwrümüz bolan ot paraçylyk döwründe, ýagny Gorkudata eýamyna şeýle hem şo Gorkudata eserinde eposynda ýaşanmagyň milli däp desturdygyny talyp geçilýär. Burla hatyn ýaşmaklaryny diýen sözler hem muňa aýdyň şaýatlyk edýär. Şeýle hem ot paraçylyk dini döwründe Avesta kitabyna hem bellenip geçilýär ýaly ağız burunlaryna nikap geyipdirler. Bu bolsa ýanky mukaddes oda öz belabeterlerini ýetirmezlik üçin ondan gorap saklamak üçin bolupdyr. Häzirki döwürde hem milli ýörelgelerimiz bolan ýaşmak gelin gyýlarymyz tarapyndan meýdanlarda, paxta meýdanlarynda ýa-da iş ýerlerinde işçiň ulanylýar. Kadir Murat siziň beren jogabyňyz bilen baglykda biz häkimdarlar geňeşine ýüzlenýär. Kadir Murat'ın beren sowalynyň birinji bölegi dogry, umumyň ot paraçylyk döwründen gözbaş alyp gaýtýanyny, insanlaryň deminiň oda düşmezliginden saklanmak üçin ýanky ätýaşlyklar gödegine tutup şeýlenligi dogry ýöne sowalyň özü iki bölekden ibaret eder. İki san sowal we bir gönüpmäniň içinde iki san sowal. Onsam ikinji sowal ýanky ak goýuny hem de gara goýuny türkmenleriniň döwrüne bar bolan miniatüra şekillerine saklananlygy hakynda dogry jogap sowalyň birinji böleginiň dogrylygyny gödegine tutup her näme dogry biziň halkymyz hemişe dogry tarapyny öňe sürmegi, öňe tutmagi ileri sürýär. Şonuň üçin Kadir Murat sowaly dogry jogap berdi diýip kanagatlanarly jogap hökmüni kabul etmegi makul bilýär. Berekella Kadir Murat, Oğuz Xanyň altyn peýkamyna münasip bolýarsyňyz. Birinji mezilimiziň inniki sowalyna jogap bermek aýjaren siziň paýyňyza düşýär. 9-njy sowalnama. Oğuz Xanyň döwleti uçgaraksız bolup, ol haýsy çäkleri öz için alypdyr? Biziň hem bilişimiz ýaly Oğuz Xan imperiýa derejesine ýetip, ol ýer ýüzüniň bir näçe iklimlerini öz içine alypdyr we ören uly territoriýa eýe bolupdyr. Oğuz Xanyň guran bu imperiýasy esasen Turan düzlügünde bolup, Turan hem Türkmen diýen sözünden gelip çykýar, ýagny Turan ol Hytaýyň Tibet dağlaryna çenli häzirki Russiýanyň günorta böleklerini şeýle hem Ýewropanyň günbatar böleklerini hem öz içine alýar. Häzirki Türkmenistanyň ýagny Merkez Aziýanyň esasy uly bölegini öz içine alypdyr we Hindistanyň hem Demirgazyk bölegini öz içine alypdyr. Hormatly bäsleşige gatnaşyjylar, sowal bilen baglanşykly biz häkimdarlar geňeşine ýüz tutýas. Häkimdarlar geňeşi söz sizden. Şu wagt görüşmede ýaly annegelliga aýjyranan beren jogabyny dinledik. Elbetde halkymyzyň netin başy bolan Oğuz Xanyň döwleti dünýä geňişliginde köp ýerler öz içine alan
Doğru cevap vermek için bir yerde kan bir neçe devletlerin atlarına da kesmen oluyor yani. Ayrıca çoğun hizmetin doğru ağlam hatta umman cevabı kanagatli cevap hükmünü kabul ediyor. Tähimdarlar Geňeşiniň gelen karar esasında sizin suwaly beren jogabyňyz dogry diýilip kabul edildi. Şeýlekde siz Oğuz Xanyň altyn peýgamyna münasip boldyňyz. Aýjarana berilen suwalyň takyk jogaby şeýle. Oğuz Xanyň döwleti uçgaraksız bolup, ol Türkistandan Demirgazyk Xitaýa, Tibete, Hindistana, Orsiýetiň günortasyndaky Emba, Ural, Volga derýalaryna, Ural dağı gerçleriniň iki tarapyny tutup ýatan daglyk ýerlere, Demirgazyk Kavkada, şeýle-de Eýran, Irak, Şam, Müsür, Pereňistan ýaly ýerlere barp ýetipdir. Biz bolsa menzilmede innik sowal arkaly dowam edýäris. Biziň innik sowalymyz Oraz Jamal siz üçin niýetlenen. İkinci sowalnama. Göge tüýkürseň ýüzüňe düşer diýen nakyl haýsy gadymy ýazgylarda duş gelýär. Bu nakylyň manysyny düşündirin. Göge tüýkürseň ýüzüňe düşer atly nakyl gadymeten elýän Oğuz Orhan ýazgylaryna gabat gelýär. Bu nakylyň esas manysy sen eden ýamanlygyň ýa-da ýaşylygyň ýüzüňe gaýtyp geler diýen manyda aňlanýar. Berekela Oraz Jamal siz berilen sowala dogry we dürüst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Xanyň altyn peýgamyna münasip boldyňyz. Birinji mezilmediň soňky sowalyna jogap bermek şahenem siziň paýyňyza düşýär. 7-nji sowalnama. Türkmen halkynyň döreden haýsy gymmatlygy adamzadyň ösüşlerine tiýlik beripdir. Türkmen halkynyň milli gymmatlyklarynyň biri hem ahal teke bedewlerdir. Ahal teke bedewler özüniň geçmişini, gadymetiň jümmüşinden alqaýtsa, ata-babalarymyz hem aty feýslemeň has ussatlyk görnüşini oýlap tapyp asyrlaryň dowamyna biziň günlerimize çäni kämilleşip gelipdir. Ahal teke bedewlerimiziň gadymetden gelýänligi baradaky suwtnamalar Türkmenistan döwletimiziň dürli çäklerine, ýadygarlyklaryň tapynlarynyň görmek bolýar. Maňa mysal edip Ozgan şäherinde ýüzüne atyň şekli baý bolan möhür tapylýar. Bu möhür hem ýam ata-babalarymyzyň gadymetden ahal teke bedewine has münasip orun goýanlyklaryň suwtnamasydyr. Şeýle hem Margus Türkmen döwletinde Taýçanyň mazarynyň tapylmagy ýa-da bolmasa döwletimiziň dürli künjeklerine atyň heýkelleriniň tapylmagy ata bolan sarpamyzyň haskem belentdigine gadymetden alqaýtýanlygyny görmek bolýar. Elbetde ata-babalarymyz asyrlaryň dowamyna öňüne hiç ýyl tiýlik geçirmeýän jandarlaryň birken biziň ahal teke bedewlerimizdir. Ahal teke bedewlerimiz birinciden ýynnamlygy, owadanlygy, ekologiýa taýdan arasalygy bilen tapawutlanýar. Deňizde, howada uçan, ýöreýän ulaglar eýýam ýaň ýakyna tapylýar. Ýöne tapylandygyna garamazdan intagam ahal teke bedewimiz özüniň tiýligini öňe geçirmeýär. Ekologiýa taýdan arasy ulag bolanlygy, şeýle hem hiç bir metal ýa-da ýangyjy talap etmeýänligi sebäpli asyrlaryň dowamyna öňüne hiç bir jandar ýa-da bolmasa bir jismi geçirmedik bedewlerimiziň biridir. Şahenem berekella siz berilen sowala takyk hemde dogry jogap bermegi başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Xanyň altyn peýgamyna münasip boldyňyz. Hormatly bäýteşimizde gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, ine şunuň bilen birinji menzilimiz hem tamam boldy. Hormatly bäýteşimizde gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, oýnumyzyň ikinji menziliniň sowallary Gahrman arkadamyzyň ömrüniň manysy eseriniň müňýyllyklaryň jümmüşinden gaýdýan ýol ýörülge bölümine başlanýar. Biziň ikinji menzilimiziň ilkinji sowalyna jogap bermek Nurana siziň paýyňyza düşýär. 18-nji sowalnama. Oğuz Xan atamyzyň hemmelerin Taňrynyň öňünde deňligi, reňkine, diline, medeniýetine garamazdan insanlaryň deň hukuklydygy hakyndaky hukuk düzgünleri soňky döwürde haýsy halkara hukuk namasyna beýan edilýär. Oğuz Xan atamyzyň häzirki döwürde her bir raýatyň deň hukuklygy, diline, dinine, gelip çykyşyna, reňkine seretmeden ählimiziň deň hukuklygymyz barada häzirki garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde adam hukuklarynyň ählimi jarnamasyny öz beýan tapýar. Nurana berekella siz berilen sowala dogry jogap bermegi başardyňyz şeýlelikde Oğuz Xanyň altyn peýgamyna münasip boldyňyz.
sowaly ihlas siz üçin niýetlenen. 13-nji sowal. İlkinji dini inançlar näme sebäpli ýüze çykypdyr? İlkinji dini inançlaryň ýüze çykmagynyň sebäbi qadim döwürde adamzadyň durmuşynda bolup geçýän, ýani adamyň öz erkisliginden daşarda bolup geçýän tebii hadiseler, ýanmynlar, ýa-da bolmasa ýerleriň turmagyny adamlar şolar bir ýokary güýjüň hökmü bilen bolup geçýär diýip düşünipdirler. Ýa-da bolmasa adamlar ýene-de özüniň erkiniň ýetmeýän zatlary, bir näçe tebii hadiselerin ýüze çykmagy bilen dininden ýüze çykypdyr. Başga da adamzat özüni ganmaýyn diýen wagtynda bir iş başa barmasa şonu da ýokarda bir güýje saganyp özüniň hemme ýaşaýyşyň öz eline däerligine düşünüp şol dininden ananmagy şonuna baglanşykly bolup geçipdir. Berekella ihlas siz berilen sowaly dogry we dürüst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz we Oğuz Hanyň altyn peýgamyna münasip bolýaňyz. Parahatçylyň ýaş çaparlary atly akıl paýhat bätleşigimiz dowam edýär. Bu mezelmediň indiki sowalyna jogap bermek üçin täşemat size ýüzlenýär. 10-njy sowalnama. Salyr babanyň ady haýsy taryhy eser bilen baglanşykly? Salyr babanyň ady oznama taryhy eser bilen baglanşykly bolupdyr. Bu eserlerde Salyr babanyň ady agdalyp geçirilipdir. Buny Ahas Aýdyň sutnamalaryny Abulgazynyň eserlerini hem görmek bolýar. Bulat adamlar dogry ýola çağırmak bilen inlemek bilen bolupdyr. Berekella täşemal siz berilen sowaly takyp hemde dogry jogap bermek başardyňyz. Şeýlelikde Oğuz Hanyň altyn peýgamyna münasip bolýaňyz. Hormatly bäsleşigimize gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, biz mendilimizi sowallar arkaly dowam edýäris. Biziň indiki sowalymyza bolsa Araz Jemal jogap berer. 17-nji sowal. Kısasyl Enbiya kitabynyň awtory kim? Bu şahsiýetiň adynyň manysy barada gahrman arkadamyz nähili maglumat berýär? Bu sowalyň jogabyny bilemok. Biz size indiki mendillerde üstünlükden ýar bolmagyny arzu edýäris. Biziň berilen sowalymyzyň dogry jogaby bolsa Kısasyl Enbiya, ýagny peýgamberleriň kıssasy atly eser Burhanetdin Rabguza degişi bolup durýar. Burhanetdin Rabguzy öz kitaplaryna, şeýle hem gahrman arkadamyzyň ömrüniň manysy atly kitabyna Burhanetdin Rabguzynyň, ýagny Rabat Guzy diýen sözden alnanlygyny belläp geçýär. Bu bolsa Guz şäherlendigini aýdynlyk bilen suwd etýär. Araz Jemal'a düşen sowal hakynda Gahman arkadamyzyň ömrüniň manysy atly kitabyna öýrengi işleýän maglumat berýär. Aslynda bir gün tutuşkun ora meşhur eserleriň biri bolup durýar. Şol Gahman arkadamyň ömrüniň manysy atly kitabyna da Mawtumul Prawiýanyň şu eseri aýratyn uly ünsüden okandygyny, Mawtumul Prawiýanyň goşuk setirlerini at giňişlerini beýan etýär. Ýagny depterler içinde bir kitap gördüm. Kısasyl Enbiya atly yaranlar, Hedret Yusuf'ny beýan eýlýär. Kıssasy şekerden de atly yaranlar atly setirler bar. Peýgamberleriň kıssasy hakdaky meşhur eser türkmen diline dowly häzirki zaman türkmen diline terjime edildi. 2 jiltden ibaret eser hökmünde neşir edilip okujular köpçüligine de ýetirildi. Şunun içinde ilk döwürlerden ýa-ni peýgamberler Muhammed peýgamberä çenli peýgamberler bilen baglanşykly taryhy kıssalar giňişlerin rawayatlary bilen has giňişlerin beýan edilýär. Türkmen halkynyň arasynda iň söýülip okulýan eserleriň biri hökmünde görülýär. Şeýle many mazmuny baý gyzykly kitap barada beren gurumlar üçin Pekimdarlar Geňeşiniň agdasyna halipamyza köp sag bolsun aýdýar. Parahatçylyň ýaş çaparlary atly akıl paýhat bätleşigimiz siziň bilen dowam edýär. Biziň mendilimiziň indiki sowalyna jogap bermek üçin Qadir Murat size ýüzlenýär. 19-njy sowalnama. Oğuz türkmenleriň eýelik eden uly ýurdy nähili atlandyrylýar? Şeýle atlandyrylmagynyň sebäbini düşündirin. Oğuz türkmenleri hemmemizin bilişimiz ýaly uly ýerleri, has köp ýerleri eýeläpdirler. Şol eýelen ýerleriniň esasy bölegi Turan sebitinde bolupdyr. Başgaça şoňa Turan diýip atlandyrylypdyr. Turan, ýagny ähli newerelerden gaýdan türkmenleri özüne birleşdirip şonu uly bir döwlete öwürmäge başaran Oğuz türkmenleri hasaplanýar. Ýerleşen ýeri ýagny şonuň öz ady bilen baglanşykly Turan bolup, Turan, ýagny Turlaryň, türkmenleriň ýurdy ady bilen tanalypdyr. Berekella Qadir Murat siz berilen sowaly dogry hemde takyk jogap bermek başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýgamyna münasip boldyňyz.
Hormatly bäteşimde gatnaşylar, gaderly mehmanlar, biz bolsa menzilimizi sowalar arkaly dowam edýär. Biziň innik sowalymyza Ajeren siz jogap berersiňiz. 13-nji sowalnama. Siyahatname eserinin awtory kim? Onu Oğuz Türkmenleri barada näme hili maglumatlar berilýär? Şo siyahatnama eserinde Oğuz Türkmenleri, yani Oğuz Hanyň newereleri, Oğuz Hanyň öýt eden işleri, yani häzirki nesillerimize goýkydan maslahatlary beýan edilýär. Ajeren, gynasakda siz sowala näde dogry jogap berdiňiz? Biz size innik mendillerimize üstünlikleriň ýar bolmagyny arzu edýär. Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Dünya belli siyahatname eseri Abbas Halife Muqtadir'in Saqalip hükümdarına yollanan iyilşisi Ahmet ibn Fazlan, ibn Abbas, ibn Reşid, ibn Hammad'ın yazan eseri hasaplanýar. Şol döwürde divan katibi ibn Fazlan iyilçiligi berilýär. Ol özüniň şol düşülgesinin şapurdan Saraqsan, Merwden bolsa Amulat çini barıp ýetipdir. Siyahatname eserine belenilişine göre Oğuzlaryň däpleri, ýagny Oğuzlaryň mihman söýürlük, hoş niýetlilik, bire hormat goýmak, syýlançlyk ýaly belent, ahlak, adam kärçilikli häsiýetleriniň däp desturlarynyň bolan o kitapda aýdyn beýan edilýär. Bundan başga hem şol döwürlerde Oğuzlaryň şol öz ýerlerine gelen mihmanlarynyň harajatynyň ýok bolanyny sebäpli şolary harajat bilen ýola uğradýanyny aýratyn hem bellenip geçilýär. Şeýle hem eserde Oğuzlaryň bir taňra uýanyny bardak maglumatlar giňden beýan edilýär. Hormatly bätleşige gatnaşyjylar, gaderly mehmanlar, biz Parahatçylyň ýaş çaparlar atly akyl paýhat bätleşigimiziň 2-nji medal bilen dowam edýär. Biziň innik sowalymyz Oraz Jamal siz üçin niýetlenen. 12-nji sowalnama. Gahryman arkadagymyz Ömrümiň manysy kitabyny Oğuz Hanyň öwütlerinden bir näçesini bize ýetirýär. Şolarda bellenilşi ýaly haýsy padşalaryň eden haýyrlary jahanna baky galar. Bu kitapda belenşi ýaly Oğuz Hanyň eden padşalara bir näçe öz oglullaryna wesiýet etýär. Padşa bolsaňyz, ýurdu dolandyrmaly bolsaňyz, onda ýeke hudaýlygynyň adalatly jomart han bolan wesiýetleri ýerine ýetirmeseňiz, onda sizden hökümdar bolmaz. Ondan şol wagt Oğuz nirde diýip sorap başarsyňyz, emma ogul tapylmar diýär. Öwüt ünlülerinden egerde diýär, at semiz bolan ýagdaýynda, hor, orta tap bolan ýagdaýynda diýär. Gowy çapsa, onda olat gow hasaplanýar. Eger şolaryň haýsy barsa birine gow çapmasa, onda ol ýagşy at hasaplanmaz diýip aýtyp geçýär. Oraz Jamal siz Oğuz Hanyň pähimleri barada dogry belläp geçdiňiz ýöne biziň sowalymyzyň dogry jogaby şeýle. Ahryman arkadagymyz Ömrümiň manysy atly kitabyny şeýle belläp geçýär. Soňky padşalar öňkü ýaşap geçen padşalaryň haýyrlaryny we ýagşylyklaryny ýok etmediler. Şonu olaryň hem eden haýyrlary jahanna baky galar diýip belläp geçýär. Biziň sowalymyzyň dogry jogaby şeýledi. Siz hem gynanmalar inniki menzillerimizde berilen sowallara dogry jogap berersiňiz diýip umyt edýäs. Menzilimizin innik sowalyna jogap bermek şansym siziň paýyňyza düşýär. 16-nji sowalnama. Türkmenistanyň çäklerindäki gadymy ýaşaýyş barada iň irki ýa-da ýadygärlikleri haýsylar? Türkmenistan çäklerindäki iň gadymy ýaşaýyş barada iň gadymy ýadygärliklerimizi gadymyýetden häzirki döwrümde alyp gaýsak, iň gadymlaryň biri Oğuz Hanyň döwrüne degişli Oğuznamalardyr. Soňra kitaby Dädem Gorkutdyr. Soňra Ahameniýlerin döwrüne Belent Gaýa ýazylan Biççin ýazgylary. Soňra Beýik Parfe döwrüne degişli Könen soýdan tapylan ýadygärlikleri. Soňra Plutarhyň öz tarihatly işinde Kar Söwüş barada eden beýany Gekatay Milletskiň eserlerini misal etdirmek bolar. Berekeli aşatynyň siz berilen sowala dol we dürst ýagdaýda jogap bermek başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna nasyp boldyňyz. Hormatly bätleşigimizde gatnaşyjylar, gaderly mehmanlar, ine şunuň bilen akyl paýhat bätleşigimiziň 2-nji mendili hem tamam boldy. Hormatly bätleşige gatnaşyjylar, gaderly mehmanlar, Parahatçylyň ýaş çaparlar atly akyl paýhat bätleşigimiziň 3-nji meziline başlaýar. 1-nji ýarym finalymyzyň 3-nji meziliniň sowallary Ahryman arkadagymyzyň Ömrümiň manysy atly eseriniň gadymyýete nazar atly bölümine bagşlanýar.
Hormatly bätleşigimizde gatnaşyklар, men dilmediň ilkinji sowalyna häzir Nurana jogap berer. 27-nji sowalnama. Türkmen toprağındaky haýsy şäherler ilmiň we islam medeniýetiniň münwerine öwürlükdir? Türkmen toprağındaky Xarezm döwletleri Mawerenahir hemde Kufa we Basra şäherler ilmiň we islam medeniýetiniň öten münwerine öwürlükdir. Nurana, qıynan saqtı siz berilen sowala dol we dürsagda jogap berip bilmediňiz. Biziň sowalymyzyň dogry jogaby Merv, Saraf, Abdiver, Nusoy, Dekistan, Amul, Gurgul çýaly şäherler ilmiň we islam medeniýetiniň merkezine öwürlükdir. Akıl payqat bätleşigimizde inniki sowalyna jogap bermek üçin ihlasda da ýüzlenýäs. 29-njy sowal. Şu gutujugyň içindäki zat bilen baglanyşykly Gök türkmenlerde bayram bolupdyr. Bu bayramda gutujugyň içinde ýerleşdirilen zat bilen nähili destur ýerine ýetirildi. Ihlas sowalyň mazmunyny dinleýän bolsaňyz, sowalymyzyň birinji böleginde size sırlı gutuy hödürlenýär. Sırlı gutuýnyň içinde şol döwürlerde, ýagny Gök türkmenlerde şu zat bilen baglanyşykly, ýagny gutujugyň içindäki serişde bilen baglanyşykly ýörüýte bayram edilipdir. Bu bayramda gutujugyň içine ýerleşdirilen zat bilen nähili destur ýerine ýetirilipdir. Biziň sowalymyz iki bölekden ibaret. Sırlı gutujugyň içinde näme bar? Yani bu Nowruz ýa Ergenekon destanyny aýdylşýaly Gök türkmenler Ergenekonyň içinde ören köpelýärler, mallar türleri köpelýär we özlerine çykmak, täze ýurt gözlemek barda maksat etýärler. Şonu şol ýerden çykalga tapanoklar. Şonu bir dagyň bir bölegi ullukan demire meňdeýär we şoň biriniň kellesine pikir elip şol demiri eredip ýol açyp boljakdy barada akyp pikir aýtýar. Olar şol ýerde ullukan ot ýakyp şonam eretdiýärler. Şeýdem şo taýdan çykýarlar. Munam her ýyl özleri milli bayram hökmünde şonu bellek geçýärler we Gök türkmenleriň serdary ilki bilen şo gutyň içindäki demir bolmaly demire çekiçlen urup, gyzdyryp demire çekiçlen urup bayram maşdany soňa beýlek serdarlar ketdiler, şoňa demirlen urýarlar. Muňa bilen baglanyşykly häzirki döwürde Nowruz bayramasyna ýa-da beýlek bayram çykdy, oduň üstünden bökmek ýaly desturlar ba ýa-da Türk alimy Abdulhalik Çaýňam Türk Ergenekon bayramy Nowruz atly işinde hem beýan edilýär. Berekella, siz berilen sowala dol we dürsagda jogap bermek başardyňyz. Şeýle hem o sanyň altyn peýkamyna munasip bolýar. Biziň inniki sowalymyza jogap bermek üçin täs Jamal size ýüzlenýäs. 25-nji sowal. 1995-2000-nji ýyllarda Türkmen Palyak arheologik topary Nirede gazy wagtarş işlerini alyp bardy. Ol barlaklaryň netijesinde näme ýüze çykarly? 1995-2000-nji ýyllarda gazy wagtarş işleriniň netijesinde biziň ýurdumyzda otparatçylyga deýişli, ýani Zoroastrizm dinine deýişli adathanalar, köýdeler tapyldy. Köýdeleriň ahameneler döwrüne deýişlen ýazgylar bar. Bu barlaklaryň içinde belli meşhur alim Viktor Ivanovich Sareniydi hem yaratdyr. Bu aýdanlatyna görä Zoroastrizm ilkinji Türkmenistana dörendir diýip aýtýar. Täs Jamal size berilen sowalyň birinji böleginde Türkmen Palyak arheologik topary Nirede gazy wagtarş işlerini alyp bardy diýen sowal bar. Merda. Täs Jamal ruhdan düşmeller size inniki sowalarymyza dogry jogap berersiňiz diýip umyt edýäs. Biziň sowalymyzyň dogry jogaby Belelikdäki Türkmen Palyak arheologik topary 1995-nji 2000-nji ýyllarda Köne Saraf şäheriniň Erk galasyna we Şähristanyna gazy wagtarş işlerini alyp bardy. Olaryň Mele Hayran ýadygarlygyna 1997-nji ýylda başlan işleri 2009-njy ýyla şelli tapqyr dowam etdirildi. Mele Hayran depetiniň otparatçylyk dinine deýişli ibadatxana da anyklanyldy. 1,5 hektar meýdan tutýan bu ýadygarlyk biziň eýýamyzyň 2-nji, 5-nji asyrlaryna deýişli diýilip hasap edilýär. Biziň sowalymyzyň dogry jogap şeýledi. Ruhdan düşmeller size inniki medellemizi üstünlük arzu edýär. Biziň inniki sowalymyza bolsa Araz Jamal jogap berer. 26-njy sowal. Haýsy halifyň döwründe goşunda türkmen ýigitleriniň sany has hem artypdyr.
Bunun sebäbini düşündürün. Bagdat halifinin döwründe şu Türkmen eskerlerinin sany şu 5000 hem yetipdir. Olaryň sany soň goşunda haskem köpelip olar üçin şu aýlatyn bir ýurt ýagny severle şäheri gurulýar. Arajamal gynasakda siz sowala näde jogap berdiň biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa 213-233 ýyllarda dolandyran Halif Mamunyň döwründe goşunyna türkmenleriň sany has hem artypdyr. Munyň esas sebäbi bolsa türkmen ýigitleriniň edermen, batyr, wepaly, söwüşçüň, ukyply, tire paradokdan we millet paradokdan daşda durýanyň sebäpli bolupdyr. Biz size indik menzillerimizde üstünlükler arzu edýäris. Biz akıl paýhat bäýatlaşygymy siziň bilen dowam edýäs. Biziň indik sowalymyza jogap bermek üçin Kadir Murat size ýüzlenýäs. 20-nji sowalnama. Oğuznamalarda we beýleki orta asr golýazmalaryna Amulun kim tarapyndan esaslandyrylanyny ýatlanýar. Avestada onuň ady nähil tutulýar. Otparaçylygyň dini kitaby bolan Avestada Frangresian barada şeýle belenip geçilýär. Ol Amulun diýin tutucusy diýilip adlandyrylypdyr. Ol şeýle hem Zaratusтрanyň ýakyn ýarany bolupdyr. Bu arada oğuznamalarda hem Ayratin durulup geçilipdir. Biz Kadir Murat size berilen sowal bilen baglanşykly Peýgamberler geňeşine ýüz tutýas. Kadir Murat'ın şu sowalyň jogaby ýa-ni iki bölekden ibaret. Ýöne has kyn tarapyna jogap bermek başardy, dogry jogap berdi. Ýa-ni Avestada onuň adynyň Frankrasiýan diýip tutulýanyny aýtdy. Ýöne beýlekisi ýa-ni birinji bölegi ýa-ni biziň destanamyzda da epatlamyzda az köp agdalýa Afrasiyap bolmaly. Afrasiyap hakkında Türkmen metoduna kan maglumatlar berildi. Ýöne sowalyň has kyn bölegini bilenligini nazarda tutup halifalar bilen birlikde Kadir Murat'y belli diýip kabul etmek hakda pikir berildi. Peýgamberler geňeşine sag bolsun aýdýarys. Ne Kadir Murat Peýgamberler geňeşiniň gelen netijesini hem diňledik. Siziň sowalyňyza dogry diýilip netije geldi. Şeýlekde siz Oğuz Hanyň altyn peýgamyna münasip bolduňuz. Menzilimizin innik sowal bilen biz aýjalany ýüzlenýär. 24-nji sowal. Uly Ahameni Avestasynyň metnini ilkinji bolup dikelden we ony ýene-de aramey elipbi bilen täzeden göçürden kim? Uly Ahameni Avestasy kitabynyň ilkinji metnini Ahameni padşasy Volox 1-nji neşir etdirýär. Aýjalen gynasakda siz berilen sowala näde jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa Uly Ahameni Avestasynyň metnini ilkinji bolup dikelden we ony ýene-de aramey elipbi bilen täzeden göçürden Parfiýa padşasy Valagez 1-nji hasaplanýar. Biziň indik sowalymyza jogap bermek üçin Orajamal size ýüzlenýäs. 28-nji sowalnama. Fuzail ibn Iyas Gündogaryň, Günmataryň we ikisiniň arasynyň gerçegi diýip haýsy türkmen alymalyna uly baha beripdir. Munyň sebäbini düşündirin. Fuzail ibn Ilyas bu Abdurrahman ibn Mübarek barada aýdyp geçýär. Abdurrahman ibn Mübarek aňardan ýerak gelýär. Şonda Sabr Sofyan hana Gündogaryň gerçegi ýer diýär. Şonda ibn Ilyas bu Gündogaryň däl, eýsem Günmataryň gerçegidir diýär. Şonda Sabr Sofyan men Abdurrahman ibn Mübarek ömrüniň bir ýylyn ýaşamak isleýär, emma onuň 3 ýylyny hem ýaşap başaramak diýär. Sebäbi ol özü derejede filosof, ýani ona ýene-de Ibn Üweyni şeý diýär. Sahabalardan we peýgamberlerden artykmaşyk tarapy onuň hak üçin şol eden göreşdirdir diýip onuň artykmaşyk tarapyny göremek diýär. Oral Jamal size berilen sowalyň jogaby bilen baglanşykly biz Peýgamberler geňeşine ýüzlenýäs. Oral Jamal'ın berilen sowallary umuman agramly bölegi dogry ýöne gönden öňe Ibn Mübarek'in ady bilen baglanşykly ýeri bir näet hakykrak gelýär. Oň ady Abdullah ibn Mübarek dikitýän Merwedi lakamam Merwede ýaşanlygy ýöne ösenligi bilen baglanşykly hatda Abdullah ibn Mübarek Merwediňiň ödem şuat marşakerinin eteğine yöretti Hacı Abdullah Gonamçılık diye Gonamçılık var. Gönden onu Abdullah ibn Mübarek ile bağlı Halif Harun Reşid'in dövründe dünyadan öten özünün çumur olmayı güzel ahlaklı ile bağlanışıklı. Muman Abdullah ibn Mübarek ile bağlı kahraman arkadamın eserlerine ken beyan ediliyor. Bir Türkmen halkının bir rivayeti vardır. Mesela yaptan akı gelen Almani bir yaş oğlan aliyat edişlep son iyisinden yani bağvandan halallık istemek için son yanına baranına
Ana şol ýaş oluş o rivayette beýan edilen ýaş ýigit Abdullah ibn Wäreň kakasy we tarihte bolan zatlaryň ählisi şoň üçin adyndan galan maglumatlaryň ählisi dogry hata edilýär. Medine şu adi biraz ne tahkikrak beyan etti. Yani yaş okuwçylar birazrak alçıra bilýärler, pikirlerini beyan etmekde. Yani umuman dogry kabul etýär. Häkimdarlar Geňeşiniň gelen netijesine görä, siziň jogabyňyz dogry diýil kabul edilýär şeýlerde siz Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip bolýaňyz. Şimdi atnaşlar gadyly mehmanlar biz bäsleşmede dowam edýäris. Men dilimizin iň soňky soragyna bolsa şahynem siz jogap berersiň. 20-nji sowalnama. Abu Reyhan Biruni 712-nji ýylda ýurdumyzyň çägirine bolan haýsy taryhy waka barada maglumat galardyr. Görülkü almarmyň biri Abu Reyhan al-Biruni 971-48-nji ýyly Harazm topraklaryna ýaşap geçe. Ondan ýaşamadyndan bir näçe ýyllar öňürti haçan Aleksandr Makedonski Ahmeniler döwletini basyp alandan şol döwürdäki Avestan ähli böleklerini ýakyp diňe bir bölegi biziň günlerimizde çenni gelip etdi. Şeýle edilen weýrançylyklaryň ýene bir hem Kutayba ibn Muslim tarapyndan 712-nji ýyly haçanna Harazm şäher basyp alanyny täzeden şol tarih waka gaýtalanýar. Ol Harazm hemme alymlaryny, kitaplaryny ýaktyryp şol ýerde ilmiň öňüne böwet bolupdyr diýip Abu Reyhan al-Biruni özüniň işine bellek geçe. Berekeler şahynem siz berilen sowala dol we dürüst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip bolýaňyz. Hormatly bätleşige gatnaşyjylar, gaderli mehmanlar, ine şunuň bilen parahatçylyň ýaş çaparlary atly akyl paýhat bätleşigimiň 3-nji medelini hem geçirip gutarýar. Hormatly akyl paýhat bätleşigimizde gatnaşyjylar, gaderli mehmanlar, biz akyl paýhat bätleşigimiň 4-nji medeline tarap ýola rowana bolýar. Bätleşigimiň 4-nji medeliniň sowallary hem Gahryman Arkadamyň Ömrüň Manysy adly kitabynyň gadymiyete nazar bölümine başlanýar. Hormatly bätleşige gatnaşyjylar, gaderli mehmanlar, biz 4-nji medelimiziň ilkinji sowalyna jogap bermek üçin Nurana size ýüzlenýär. 39-njy sowalnama. Ey Araplar, gelin, men size Arap taryhyny, Arap dilini öwredeýin diýen meşhur türkmen alymy kim? Ol näme sebäpli beýle ýüzlenmedipdir? Ey Araplar, gelin men size Arap dilini öwredeýin diýip ýüzlenen meşhur türkmen alim Mahmud Zamakhşary bolupdyr. Sebäbi onuň beýdiýmegi ol öz ene dili bilen deň derejede Arap dilini hem suwara bilipdir. Bir gün ýene bir riwayatta görä bir adam gelip Mahmud Zamakhşarydan "Ey Mahmud Zamakhşary, saňa Arap dilini suwara bilýär diýerler. Onuň takasynda näme dur?" diýip soranlaryna ol öz ene dilime bolan çäksiz söýgüm nur diýär. Onda ýene täzeden ol adam "Zamakhşary, seniň Arap diline bolan çäksiz söýgüň öz ene dilini ýatdan çykarmaga mejbur eden okmy diýse, öz ene dilini bilmezlik imansyzlykdan nişandyr. Men dilim hemişe Arapça gürlese-de kalbymdan türkmen dili asla giden ok diýip jogap beripdir. Berekeler Nurana siz berilen sowala dogry hem de takyk jogap bermegi başardyňyz. Şeýlekde Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip bolýaňyz. Hormatly bätleşigimize gatnaşyjylar, biz men dilimi sowallar arkaly dowam edýäris. Biziň innik sowalymyza ihlas jogap berer. 30-njy sowalnama. Alim Muhammed ibn Musa Harizmi Niriyanyň başçyny bolupdyr. Halif oňa nähili tawşyryk beripdir. Görnükli alim Muhammed al-Harizmi 788-50-nji ýyllarda ýaşap geçip şol Bagdatda Beytül Hikmete ýagny hikmetler öýüne ýollaşçylyk edipdir. Halif oňa dünýä kartasyny düzmekli tapşyrypdyr. Berekeli ahlaksız berilen sowala dol we tahqiq ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn ýaýyna münasip bolýar. Bätleşigimiziň 4-nji mendiline inniki sowalymyza jogap bermek üçin täsirma size ýüzlenýär. 36-njy sowalnama. Anuşteginler döwleti ilma howanarlyk edipdir.
Alımlaryň aglawasyny sultanlaryň özü işlemek üçin çaqylyk edipdir. Haýsy alim Kutbeddin Muhammed Xorazmşanyň çaqylygy boýunça gelipdir. Doli adi doğru matematik çynyk fazlallah mübarek şad bolupdylar. Gana da ahiret Xorazmşatly eserini Anuştaýinler döwletine ýörete çaqylyk boýunça gelip ýazyp we ilki Xorazmşalar döwletine galsa da merde wepat bolýar. Täş Cemal ruhdan düşmän siz näde dogry jogap berdiňiz? Size berilen sowalyň dogry jogaby Ibrahim Ismail ibn Husayn el-Jurjani 1110-njy ýylda Kutbeddin Muhammed Xorazmşanyň çaqylygy boýunça gelip 1136-njy ýylda Merwde dünýäden ötüpdir. Biz bolsa mendirimizin innik sowaly bilen Araz Cemal söýülenýär. 34-nji sowal. Seljuklar Arapların başını başlan, maksat edinin, emma amalaşyp bilmedik haýsy işleriniň höttesinden gelipdirler. İslam dini şu Araplar tarapından döwletilipdir. Yani onun ösmeginde ulu işler bitiren esasen şu Seljuklar olupdyr. Araz Cemal, gynançakda siz berilen sowala näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Seljuklar Anadolu'yu eýilemegi başaryp, İslam medeniýetini Kaşgar bilen Konstantinopol aralaryndaky ýurtlara ýaýradanlyk sebäpli Araplaryň başyny başlan, maksat edinin emma amalaşyp bilmedik işlerini durmuşa geçiripdirler. Biz bätaşyňyzyň indiki sowalyna jogap bermek üçin Kadir Murat söýülenýär. 33-nji sowal. Gaznaly Türkmen döwletiniň saýasynda haýsy alimler kemale gelipdir? Tarihten belli bolşaly Gaznaly Türkmen döwleti özüniň bir näçe ýyllap hökümdarlygyny dowam etdiripdir. Şol ýyllarda bilime, ilyma has uly ünsüripdir. Şeýle hem şol döwürde paýtagty bolan şäherlerde has hem ilim ösüpdir. Ýani Al-Biruni, Az-Zamakhşari, soň Abu Sa'id Al-Hayr, ýani Menewabada Necmettin Kubra ýaly alimlara hoňdarlyk edipdir. Şolaryň ismini uly orun alypdyr. Kadir Murat, gynançakda siz biziň beren sowalymyza dogry jogap berip bilmediňiz. Biziň sowalymyzyň dogry hem de dogry jogaby Gaznaly Türkmen döwletiniň saýasynda Abul Qasim Ferdowsi, Abu Reyhan Biruni, Muhammed ibn Abdul-Jabbar el-Utbi, Abu Sa'id Gerdidi, Abu el-Fadil Beyhaqi ýaly beýik alimler kemale gelipdirler. Hormatly bäýteşimize gatnaşyşlar, gaderly mehmanlar, biz mendirimizde sowalar arkaly dowam edýäris. Indiki sowalymyz bolsa aýjeren siz üçin niýetlenen. 37-nji sowalam. Gahrman arkadağımız Ömrümün Manisi adlı kitabına haýsy beýik türkmen şahsiýeti hakynda alimler, ýazyjylar tarapyndan aýratyn kitaplaryň ýazylmagynyň gerekdigini nyktaýar. Gahrman arkadağımyzyň Ömrümün Manisi adlı kitabynda, ýani Oğuzhan türkmen şahsiýeti hakynda maglumatlar dogry ýene-de kitaplar çykarmak hakynda aýdyp geçýär. Aýjelen gynançakda siz berilen sowala näde jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Gahrman arkadağımyz Ömrümün Manisi adlı kitabynda beýik türkmen şahsiýeti, türkmeniň döwletlik görelgesini saklap kalmaga çalışan Sultan Jalalettin Türkmen hakynda alimler, ýazyjylar tarapyndan beýik işleriň ýazylmalygy barada belläp geçýär. Mendirimizin indiki sowalyna jogap bermek Oraz Cemal siziň paýyňyza düşýär. 31-nji sowalyna. İstahri adı bilen tanalyan Abu el-Qasim Ibrahim'in El-Meselik Vel-Memelik adlı eserine mer barada nähil maglumatlar getirilýär. İstahri'nin El-Meselik Vel-Memelik adlı eserine Merwde 3 tane meçit bar. Bu ýurtda bir näçe beýik şahsiýetleriň, alimleriň, serkerdelerin kemale gelipdir. Şol döwürde Halif Mamun haliflik edipdir. Oraz Cemal siziň sowala beren jogabyňyz bilen baglanşykly Peýgamberler Geňeşine ýurt tutýar. Peýgamberler Geňeşi söz sizden. Beýle kaýdan pikirleri mumman dogry-dogrylygyny ölen edil gözüne tutulýan ýa-ni dürs dogry takip edilýän tarawa laýyk gelene göre diňe ýa-ni beýle serkerdeleriň, alimleriň çykanlygy esasanam 3 tane Cuma mescidiniň barlygy hakyndaky maglumatlar Gahrman arkadağımyň Ömrümün Manisi adlı kitabynda giňişlen beýan edilýär. Dörejlik üstünliklerini arzu edip beren jogaplaryň agramly ölegini kanagatlanarly diýip kabul etýär. Peýgamberler Geňeşiniň gelen netijesine görä Oraz Cemal siziň sowala beren jogabyňyz kanagatlanarly diýilip yglan edilýär şeýlerde siz Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz.
Oraz Jamala berilen sowalyň taqiq jogap şeýle. Istahri Merve wasp edip şeýle diýär. Ol ýerde 3 tane cuma mescidi bar. Merv İslamyň ilk döwürlerinde esasy leşkerge hökmüne hyzmat edýärdi. Ol ýerde Mamuna haliflik geldi we Dogany Muhammedden üstün çykdy. Haliflygyň esasy terkerdeler hem bu ýerden. Iraqyň kätipleri we Horasanyň häkimleri hem bu ýerden. Mervden bir näçe meşhur fiqh alymlary we edebiýatçylary çykdy diýip bellenilýär. Hormatly bäsleşimde gatnaşylar, gadyrly mehmanlar, biz mendirimizin iň soňky sowaly bilen şahenem size ýüzlenýär. 35-nji sowalnama. Seljuk Türkmen döwletiniň alma, bilimi, medeniýete uly üns berenligine taryhy maglumatlar şaýatlyk edýär. Olar İslam taryhyna ilkinji gezek nämeleri döredipdirler? Ma'lum şalit pişten Irak döwletlerden atababalarymyzyň döreden ýene bir beýik imperiýalaryň berken beýik Seljuklu Türkmen döwletidir. Elbetde İslamy döretmek, İslamy ýaýratmak Araplara degişli bolsa, soňlugyny İslamy goramak we hasgiň alsara ýaýratmak wezipet Seljuk Türkmenleri dolandyran hökümdarlara degişlidir. Olar ilkinji taryhda aýlyk tölenýän medreseleri açypdyr şeýle hem şo döwürde halafy mezhebini döwlet mezhebi diýip elan etýärler. Döwletiň bir näçe ýerlerine Hanaf mezhebine degişli medreseler, meçitler açylýar. Şeýle hem Seljuk Türkmen döwletinde 40 ýyldan gowrak wezirlik eden Nizamul Mülküň özü hem taryhda köp medreseler açanlygy bilen bellidir. Nizamiýa ady bilen bir näçe medreseler açyp olaram Hanaf mezhebine degişli bolupdyr. Seljuk Türkmen döwleti İslam dinini berkemekde, ýaýmakda uly işler bitiripdirler. Berekella şahenem siz mendirimizin iň soňky sowalyna dol we dürüst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Şeýlekem Oğuz Xanyň altyn peýkamyna munasyp bolunuz. Hormatly bäsleşige gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, ine şunuň bilen parahatçylyň ýaş çaparlary atly akyl paýhat bäsleşigimiň 4-nji medeli hem tamam boldy. Hormatly bäsleşigimde gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, parahatçylyň ýaş çaparlary akyl paýhat bäsleşigimiň 1-nji ýarym finalynyň 5-nji menziline hem gelip ýetdik. 5-nji menzilimizde başlamakka oňa gatnaşyk okuwçylarymyz ketgitlemek üçin Pehimdarlar Geňeşine uly hormat bilen söz berýär. Gadyrly okuwçylar, meşhur parahatçylyň ýaş çaparlary atly akyl paýhat bäsleşiginiň 1-nji ýarym final oýunynyň 4 menzili tamam boldy. Şonki akyl paýhat bäsleşigine çykşydýan okuwçylaryň bizim halkymyzyň şöhratly taryhyna, milli kymmatlyklarına bolan gyzyklanmalary, şolaryň biletgelçiligi bizi ören doýdurýar. Ahryman arkadamyzyň ömrümiň manysy atly kitabyna öňe baş pikirler, öňe baglanşykly berilýän sowallara okuwçylar berýän jogaplary, şolaryň gyzyklanmalary bizi hasy goýunýar. Elbetde bäsleşiň öz şertleri, öz kadrlary bolýar. Şoňa laýyklykda bir ýanky geçirilen 4 menzilin jemleri boýunça ahlas hali fehimde şahenem meli sebany ýeňjiler diýip elan edýär şeýlede bäsleşigimiň 5-nji menzilini ýonky menzillerde aýratyn tapawutlanan okuwçylar bar. Nurana Hudaýberdiýewa, Kadir Murat Ewozgulejew, Oraz Jamal Çaryar bar. Şolaryň hersine Oğuz Xanyň 3 tane peýkam bar. Häzir bäsleşiň 5-nji menziline olar özlerine beriljek sowalara jogap bererler. Elbetde jogaplar dürüst bolmagy, tahqiq bolmagy, dogry bolmagy olar ýeňjiler kesgitler. Şoň üçin 5-nji menzilimizde gatnaşan okuwçylaryň hemmesine de üstünlik arzu edýär. Pehimdarlar Geňeşine gelen kararly laýyklykda häzir 5-nji menzilimizde Kadir Murat, Oraz Jamal, şeýlekem Nurany öz aralaryna bäsleşerler. Beýleki okuwçylarymyza bolsa başlangyç noktadyna gaýdyp gelmeklerini soraýar. Hormatly bäsleşige gatnaşyjylar, 1-nji ýarym finalyň 5-nji medaliniň sowallary Gahryman Arkadamyzyň ömrümiň manysy atly eseriniň gadymiyete nazar hemde milletiň ruhy ahlak mektebi bölümlerine bagşlanýar. Hormatly bäsleşigimizde gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, soňky medalimiziň ilkinji sowalyna häzir Nurana jogap berer. 50-nji sowalnama. Gahryman Arkadamyz ömrümiň manysy atly kitabyna Türkmen halkynyň taryhda döreden döwletlerini aýratyn belleýär. Şolaryň içinde haýsylary şa döwlet, imperiýa bolupdyr.
Gahrman arkadamız ömrümiň manysatly, çuň many mazmuna ýurulan öz kitabyny bir näçe döwletleriň şa döwletden, ýagny imperiýadan welleýär. Şolaryň hataryny Oğuz Türkmen döwletini hemde Osman Türkmen döwletini, Seljuk Türkmen döwletini agdak geçip biler. Berekellan urana siz mendirimizin ilkinji sowalyna dol we dürst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Şeýle hem Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasyp boldyňyz. Hormatly bätleşigimize gatnaşyjylar, bätleşigimiziň 5-nji mendiline inniki sowalyna jogap bermek üçin Kadir Miras täýürlenýär. 50-nji sowalnama. İnsanyň durmuşynda ilkinji we wajyp toý haýsy toýdur. Bu toý barada görrük beriň. Türkmenlerde çağa ediz hasaplanýar. Gahrman arkadamyzyň ömrümiň manysy kitabyna gadimdan gelýän ýörelge hasaplanýan çağanyň ilkinji saçyny sýyrmak milli däpdesurlarymyza öwrülipdir. Gadimy däpdesurlardan öz gözaşyny alqaýdan bu mukaddes däwimiz çağanyň daýy tarapyndan ýerine ýetirilip, şeýle hem galpak toýy dawara bilen bellenip geçilipdir. Bu bolsa maşgalanyň agdybirligini, jefsligini görkezipdir. Berekella Kadir Miras siz berilen sowala dogry jogap bermek başardyňyz. Şeýlekde Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasyp boldyňyz. Häzir bolsa mendirimizin innik sowalyna Oraz Jemal siz jogap berersiňiz. 53-nji sowalnama. Gahrman arkadağımız Ömrümün Manysy atly kitabyna biziň bugünkü garaşy hemişelik bitarap Türkmenistan döwletimizi gurmagymyzyň we barha beýgeltmegimiziň binýadyna duran 3 sany gymmatlygy belliýär. Şolary aýdyp beriň. Oraz Jemal gyýnan sakta siz berilen sowala jogap berip bilmediňiz. Biziň sowalymyzyň jogaby şeýle. Garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistan döwletimizi gurmagymyzyň we beýgeltmegimiziň esasyna geçmişdäki Türkmen döwletleriniň taýsyz tejribesi, Beýik Türkmen sultanlarynyň ganymyza aýlanýan, ruhmy joşdurýan güýç kuwaty, mawtumly ýaly akyldarlarymyzyň, alim ulamalarymyzyň parasaty durandyr diýip Gahrman arkadamyz özüniň Ömrümiň Manysy atly kitabyna belläk geçýär. Hormatly bätleşigimize gatnaşyjylar, gaderly mehmanlar, ine şunun bilen akıl paýhas bätleşigimiziň birinji ýarym finalynyň 5-nji mendili hem tamam boldy. Gelin häzir bolsa bätleşigimiziň netijelerini yglan etmek üçin Pekimdarlar Geňeşine uly hormat bilen söz berelim. Biz şu an Türkmenistan Daşary işler ministriniň Halkara Gatnaşyklar institutuna parahatçylygyň ýaş çaparlary akyl paýhas bätleşigini geçirdik. Ol bätleşikde 8 sany mektep okuwçylaryndan 4'üsi ýeňiji yglan edildi. Halif Ihlas, Meylisowa Şasenem, Öwelgiliýew Kadir Miras, Hudaýberdi we Nurana olar bütün ýürekden gutlaýar. Ol ýeňjilere tegişli hormat hatlary goşurdyk, hem sowgatlary goşurdyk. Beýleki 4 sany mektep okuwçylary ýadygarlyk şahadatnamalar goşurdyk, hem elbetde ýadygarlyk sowgatlary goşurdyk. Biziň mektep okuwçylarymyzyň taýýarlygy hemme taraply ýyldan ýokarga. Gahrman arkadağımyzyň Ömrümiň Manysy diýen kitabyny kıyska wagtyň içinde gowy özleşdiripdirler. Onu şunki soragy jogaplar dolgyna görkezdi. Ýaşlar barada aladasy üçin hormatly prezidentimize, arkadagly serdarymyza tüýserekden sag bolsun aýdýar. Ähli başlayan işleri rovaç olsun.
Hormatly bäýteşimize gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, ine Pekimdarlar Geňeşiniň kararyny hem dinledik. Pekimdarlar Geňeşi bugünkü akıl paýhat bäýteşimizin birinji ýarym finaliniň ýeňijilerini hem eglan etdiler. Nurana Kadir Murat, Ihlas, şahynem biz sizi gadanyň ýeňişiňiz bilen tüý sürekden gutlaýar. Gelin häzir bolsa, ýeňijilerimizin gatnaşmagyna türkmen diplomatiýasynyň taryhynyň nişanyny öwrülen Oğuz Hanyň altyn ýaýyny we peýkamyny galdyrmak desturuny geçirelim. Paragatçylaryň ýaş çaparlary atly akyl paýhat bäýtleşiginde gatnaşýan okuwçylarymyza Türkmenistanyň Tenagatçylar we Telekeçiler partiýa tarapyndan Gahrman arka dagymyň Ömrümiň manyýaty atly ajaýyp kitaby peşgeş berildi. Ozallan hem türkmen halky kitap okumagy, öwrenmäge, uly hormat, uly sarpa goýan halk hökmünde tanalýar. Gahrman arka dagymyň türkmeniň döwletlik ýörelgesi atly eserini hem şeýle bellek geçilýär. Belli türkmen alymy Zamakşary alym pikirlenmekdir diýipdir. Orta asyryň alim ustadlarynyň biri Fahrettin Errazi başga iş bilen meşgul bolýan wagtlaryna da kitap okapdyr. Öýünden medrese barýança hem kitap okapdyr. Ol wagtynyň agla we bölegini kitap okumaga sarp edipdir. Şeýle alimlaryň ihlasy bilen gadymy türkmen topragyny, filosofiýany, astronomiýany, matematikany, lukmançylygy, binagärligi, geografiýany we beýleki ilimler özleşdirmeň berk bünyady kemale gelipdir. Ilm bilimi, pehimli ýaşamaga bolan söýgi ata-babalarymyzyň dandyny ornapdyr. Şu ýerde türkmen akyllary Magtumul Pragynyň kitap okan gullar magnadan doktor diýen sözlerini ýatlasak hem yerlikli bolar diýip türkmen halkynyň taryhyny öçmejek iz goýmak başaran şahsiýetleriň elmidame kitaby öz dostuny öwrüp, köp wagtlaryny kitap okumaga sarp edenliklerini, kitabyň mukaddes zat hasaplanýandygyny Gahrman arka dagymyz öz eserinde bellep geçýär. Şeýlekem bugünkü bäýteşimizde gatnaşyjylara Sarayan Hojalyk Jemgyýeti tarapyndan Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň Magtumuladynaky Dil, Edebiýat we Milli Goýazmalar Institutu tarapyndan taýýarlanan Türkmenleriň mertebeleri adly kitap hem sowgat berilýär. Türkmenleriň mertebeleri adly bu kitap belli Arap günneger edebiýatyna belli bolan Abu Osman Jahydyň taýýarlanan kitaby hasaplanýar. Türkmenleriň mertebeleri adly kitabyny 8-9-njy asyrlarda ýaşap geçen Arap günnegeriniň beýik alymy we akyldary Abu Osman Jahydyň galamyna degişli hasaplanýar. Abu Osman Jahy özüniň Fazailul Etraq, ýagny Türkmenleriň mertebeleri adly kitabyny türkmenleriň taryhyna, olaryň medeniýetine bagşlapdyr. Aýratyn hem bu kitapda bellenişine görä Türkmenleriň yerleşişi we olaryň medeniýeti, mundan başga hem Türkmenleriň adamkärçilik sypatlary hem aýratyn beýan edilýär. Türkmenleriň mertebeleri adly bu kitapda mundan başga hem Türkmenleriň göz gowanjyna öwrülen ahalteke bedewleri, ýagny türkmen bedewatlary barada hem aýratyn duruluk geçilýär. Hormatly akyl paýhat bäýtleşiginde gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, ine şunuň bilen parahatçylygyň ýaş çaparlary akyl paýhat bäýtleşiginiň birinji ýarym final oýuny hem geçir gutarýar. Bäýtleşigimiziň şu ýerine akyl paýhat bäýtleşiginde ýakynan gurnamaga ýardam beren himaýetgärlerimize, hususan Türkmenistanyň Magtumuladynaky ýaşlar ugrumasynyň merkezi geňeşine, Türkmenistanyň telewizniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetine, Türkmenistanyň Milli Ýaý Atyjylyk Federasiýasyna, Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň Dil Edebiýat we Milli Golýazmalar Institutyna, Türkmen Haly Döwlet Birleşigine, Türkmenistanyň Tenagatçylar we Telekeçiler Birleşmesine, Aýdyn Gijeler Hojalyk Jemgyýetine, Awadan haly açyk görüşli paýdarlar jemgyýetine, Muhammed Balkan Hojalyk Jemgyýetine, Günneger şöhlesi nusga harit nişanly Milli Önümleri Hojalyk Jemgyýetine, Sarayan Hojalyk Jemgyýetine. Şeýle hem ekolog taýdan arasy we Berkraft kagly önümlerini öndürýän 7-9 husus kärhanasyna özümiziň hoşallygymy bildirýär. Fürsatdan peýdalan türkmen halkyny awadan we bagtyar durmuşda ýaşamaga, biz ýaşlary wasa okumaga, öwrenmäge, taryhymyz bilen içkin gyzyklanmaga, ony dünýä derejesine çykarmaga, döwlet berýän ähli mümkinçilikler üçin Gahrman arka dagly serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arka dagymyzyň hormatly prezidentimyzyň arka dagly serdarymyzyň jany sag, ömrü uzak, il ýurt bähwitli, mumadamdat ähmiýetli aýdyn maksatları hemişe rowaçlara beslensin.
Gepleşik alıp bardy. Türkmenistanyň Daşary işler ministerliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň Halkara gatnaşyklary fakultetiniň 3-nji ýyl talebi Kuwat Mämedow Şeýlekem, Türkmenistanyň Daşary işler ministerliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň Halkara jurnalistika fakultetiniň 2-nji ýyl talebi Gyýtja Attaýewa.